السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا ومولانا ونبينا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى وتقدس هم عندهم طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي الله تجين أترشق لنذ دوست إلنا تطمئن دعاء خير لنذ لطف كرم بلن قبول دبدا هم عندهم إيلو نتشرين دوست يارنذ قوم خيشنذ إنا تانذ أغل غيرنذ دنيا آخر سعادة قننمك يذ عقلك بيتن إن شاء الله. Gözümüzün nuri, başımızın taci, serdar ve server alem olan, behter ve mehter olan Muhammed Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin geçen heftelerde 40 yaşa gelip 40. yaşına peygamberlik verilip Suriye mübarekeye İkra deslafı 5 ayeti inip وبرنتشون ثورام يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. شآية إنبتي أي فتوى دولن بتن رسول الله تر إني يحمل وقت geçti إن أعلم جهان بتين يرن إنسان الله مخلوقات الله ثاني ودشوتي تمام قران قلقلا sen zahmetini ve sen ihlasını ve sen yortmanı gözleşuati Huda için dayıldırda Huda için qiyinçılıklarda sabret deyip ayet dinenne mübarek Resulullah can sallallahu aleyhi ve sellem elbette özünün bütün insanlara iyi verilirliğini yaxşı anıp yaxşı bilip mutmain olup ela yağın çermep bütün dünyada bağ vaxtına çeli giyeceğunni fikriş insanlı olup zahmet çıkıp gidiptir. Allah Teala kıyamatta en bir uluqon derece vadiptir peygamberimiz. On adına vesile değiliye en şonu Huday Teala bir nefere men verecek deyiptir. Resulullah can aydıptır siz dua edin şu vesileni bana versin deyip. Her kim dua etse Hudaya şu vesileni Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir şonu deyip dua etse men peygamber kıyamatta elinden tutayın deyiptir. Hudaya hudavanda ya erhamer rahimin ya ekremel ekremin ya mucibed davat bütün ümmetin tarafından Resulullah canı kıyamette şu uluqon derece vesileni nesip et can Allah'ım inşallah. Onun peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bütün iyiverlerliğini bilip inne milleti Allah Teala'ga ve Allah Teala'nın dinine davet etmeye başlattır. Deslab zinanaların içinde öz zinanası, Mehbube zinanası, arka olan zinanası Hazreti Hadice'tul Kubra radıyallahu anha enemizin yanına vardır. O hem aydıptır, ey Hadice Allah Teala beni Resulullah bollum menniptir. Huday Teala beni insanlara iyi vertir, yankı ayette iyi ne deyiptir. Hazreti Hadice eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke abduhu ve rasuluh men şehadet beriyen
bir Allah Zülcelal'a ibadet edilmege ve sen Resulullah hak peygamber senip musulman bolupdyr, iman getiripdir. Deslapty iman getiren denanalardan Hazreti Hadice boldy. Awwelin mümine musulman denana. Olal atasynyň, dädesiniň terbiyetiniň eteginde ýaşap beren gyýylary. Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum ve Hazreti Fatıma da 3 yaş 4 yaşın içindemiş. Bulada Hazreti Hadice eneleri näjirek akıllı, näjirek düşünli eneleri, dädeleri de Resulullah janyň öýdi. Bulada şu awwelin iman getirenlerin içinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz oğlu ýanyk bolup ýaşap, özüniň gujagyna we öýünde ýaşap beren kim boldy? Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh. Ana medinetul ilmi ve aliyun babuha dilen adam. Resulullah can Hazreti Ali'den çürüm aydiptir. Men ilm şehridirin. Hazreti Ali ilm şehrinin qaftıdır deyiptir. Her kime ilm gerek bolsa qaftan girmeli bolar deyiptir. Men ilm şehridirin ve Hazreti Ali ilm şehrin qaftıdır. Ilmin içine girecek adam qafın içinden girsin. Hazreti Ali'nin üstünden gelmeli bolar. Ilm gerek adam. Şeyli bir Resulullah canın kucağında Resulullah canın oğlu yanıp olup terbiyetinde yaşap 10 yaşa yetenne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye de aydiptir. Meni Allah Teala alem cihana Resul edip iyi verdi deyip Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh 10 yaşın devreğinde o Murtaza radıyallahu anh mümin Müslüman olup kelime-i şehadet aydiptir. Ol Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh ki sonralarda Resulullah canı kafirlerin öldürecek giycesine lep peygamber canın özünün düşüğünde yatıp Resulullah canın yaşıl malafatının içinde ki onun içinde ne kadar Kur'an'la inni, ne kadar vahiyle inni şu dolan şu iftikara yeten Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh şu da 10 yaşında Müslüman olupdur. Hazreti Fatıma-i Zahra radıyallahu anh'ın da adamsı olupdur. Resulullah canın damadı olacak adam. Yeni de peygamberimizin öýünde ýortawul bolup hyzmat edip beren Zeyd ibn Harisa diýen Qur'an-ı Kerimde Resulullah janyň sahabalarynyň birje neferiň ady bar. Qur'an-ı Kerimde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdleriniň, sahabalarynyň birje neferiň ady bar. O da kim? Zeyd diýen sahaba. Felemma qada Zeydun minha watara. Metni Qur'an-ı Kerim. Qur'an-ı Kerim'de Zeyd ba o da Resulullah canın hizmetkarıymıştık. Yorta olmuştuk. Birce şoň adı ba sahabaların içinde. Oham Zeyd'i de aydipdir. Ey Zeyd, ey kullukçu, ey hizmet etip beren Allah Teala meni alem cihana Resul etip iyi verdi diýende Zeyd ibn Harisa ki Qur'an-ı Kerim'de tek bir şu sahabanın adı ba o da mümin Müslüman bolup kelime-i şehadet aydipdir. Oham peygamberimiz şol günün içinde şol peygamberlik berilen gününde haşla. Hazreti Hadice Resulullah canın gyýylary öz gujagynda ýaşap beren Ali Murtaza radıyallahu anh hizmetkary bolan Zeyd we ozollan we täzelikde we hemişe dünýä we ahiratda dostu bolan Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh ki ozollan Resulullah canın dostu we ýoldaşy ve Peygamber canı sonralarda inşallah gurruna gelir Mekke-i Mükerreme'de qarın köwüň içinde yoldaşı ta Medine-i Munawwaraga barýança ewinden izinden haberdar bolup sagylnan soğulnan aýlanyp yoldaş bolup Medine'ge barýança bile hicret eden adam ve Resulullah candan näme habar bolsa dogurdur. Näme dat işte dogurdur. Peygamberimiz näme aýtsa dogurdur. Ya mesela sonralarda Ebu Bekir Siddiq'a aytýanmışdykla ey sen Muhammed dostuň näme diye falan zat diye diýerlerine Muhammed aýtsa dogurdur. Şu näme peygamberimiz diýdi dogurdur. Dogurdur diýenseň oň adyna näme takypdyrlar? Siddiq takypdyrlar. Siddiq diýdigi Resulullah jan näme aýtsa kütkürmäni tawakkuf etmän dogurdur. Resulullah aytmasa dogurdur. Şu zor şey diýip duransaň oň adyna Siddiq takypdyrlar. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh. Ine bir de şo günüň içinde erkadamlaryň içinde awwelin musulman bolup Resulullah jana arka bolanlar meýli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Siddiq'a awwel sataşanlaşyny aýdypdyr. Indi şol
özünün peygamberdigini aýtjak bolanna: "Ya Ebu Bekir, inni Rasulullah ve nebiyuhu ba'athani li uballigha risalatahu ve ad'uka ila Allah wahdahu la şerike leh." Ey Ebu Bekir, meni Allah Taala alem cahana peygamber edip iýberdi. We seni de çağıryan gel Hudaýa ibadet etmege. Hudaýdan gaýryga ibadet etme. Sen Allah Taalaň gullugyny ýerine ýetirdiň we Allah Taalaň ibadet etmegine maňa da kömekçi bol diýipdir. Fa aslama we lem yetalasam ve taqaddama ve lem yetaakhkhar. Şu lahzada hakdyr, men sana iman getirýän diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Qawla asam. Ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kanat 'indahu kabwatun ve taraddudun ve nazar illa Ebu Bekir. Peygamberimiz aýdýar: "Şundan meýlek, men bir adamy dine çağırmadım, meger çağırsam da şeylemi? Bir göreýli, bir näjire bolýa, bir kütkürdi" diýipdir. Birji Ebu Bekir Siddiq kütkürmedi diýipdir. Men şoňa peygamber boldum diýip aýdamda şu lehzede doğrudur, haktır, iman getirýän diýip aýtdy. Tekrar edeýin. Ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kanat 'indahu kabwatun ve taraddudun ve nazar illa Ebu Bekir. Her kimi men dine çağıramda bir kütkürdi diýipdir. Näzire olarkan? Bir göreýinni, bir pikredeýinni, bir oýlanaýynny diýdi. Birji Ebu Bekir Siddiq diýmedi, doğrudur diýip derrew imanyň içine girdi. Hulasa şolan hemmesi bir günüň içinde mümin musulman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inni peygamberliklerini alem cahana yetirip başladı. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh Resulullah jana aýtypdyr: "Meni inşallah canım ba wagtyna çeli kömekçi bolaryn sana" diýipdir. Derrew yakın dostu Hazreti Osman Zün-Nureyn radıyallahu anh'ın yanına vardır. Hazreti Osman Resulullah canın iki gıydı bilen izdivac eden adam. Hazreti Ruqayye, Hazreti Ummu Kulsum ikisinin de adamsı. Hazreti Osman ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan çürüymay diye "Astaqu ummeti hayaen Osman" Ravahu İbn Majah. Men ummatumun içinde en hoqqusuz hayali Hazreti Osman'dır diýipdir Peygamberimiz. Astaqu ummeti hayaen. Men ummatumun en yalandan hayaly sırayallerden näldipdir. Çyndan bir aňyrdy bir hayali men ummatumda Hazreti Osman'dır diýipdir. Hazreti Osman ýeki özi aýdýa: "Ma zanaytu fil jahiliyyati wal islami qattu." Wallahi Hazreti Osman ýeki aýdýa: "Hudaý bilen qasam bolsun" diýipdir. Peygamberimize peygamberlik berilmekade men zina eden nädirin? Peygamberlik berilip musulman bolandan soňra da zina eden nädirin? Ömrümde kafirlik, häzir kafirlik dünýäni alan wagtynda, häzir musulmançylyk gelmeke, Rasulullah jana peygamberlik berilmekade men zina eden nädirin? Ve Rasulullah jan peygamberlik berilip musulman bolandan soňra da zina eden nädirin diýen adam inhebide Ebu Bekir Siddiq barıp maňa aýdypdyr. Hazreti Osman'la şomuga 34 ýaşynda, Ebu Bekir Siddiq da 38 ýaşynda. Ey jowan dostlar, ey ýaşdaş dostlar, 60 ýaşyndaky adamlar da, 90 ýaşyndaky adamlar da. Hazreti Osman radıyallahu anh ona Ebu Bekir Siddiq sataşıpdyr barıp. Oňa aýdypdyr: "Ya Osman, sen bir düşünmeli adam, sen bir akıllı adam, sen bir merd adam, sen bir hakyň ýerine geçip beren adam" diýipdir. Kulak asın. Dostuňyz dine çağırmany öwrenin. Gür Ebu Bekir Siddiq Hazreti Osman'a aýdan kefini öldü. 1 saat 2 saatlap kellesini şişirip gurrun aýtmandyr. 4-5 kelime aýdypdyr. "Ey Osman, sen bir düşünmeli adam" diýipdir. "Owaň adaşyp berenini gör" diýipdir. "Butun daşyňdan aýlanyp berenligini gör" diýipdir. "Şuňa kelläň dogry diýämi, batyl diýämi" diýipdir. Hazreti Osman aýdypdyr: "Kellem asıl kabul etmeýär" diýipdir şu milletin girip berişini. Şey diýenne Ebu Bekir Siddiq asl metlebe barpdyryndy. "Hada Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem qad ba'athahu Allah Taala bi risalatihi ila jami'il halq, fahal laka an ta'tiyahu ve tasma'a min?" Faqala na'am. Oham Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, "Ine diýipdir, Abdullah'ın oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şonu Allah Taala alem jahan rasul etip iýerdi" diýipdir. Bir ýanyna bardy gör, näme diýe? Qur'an-ı Kerim Allah Taala iýerdi, eşitdi gör diýipdir. Näjire maslahat diýipdir. Hazreti Osman bolýa gowzat diýipdir. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman sataşýa. Oham Rasulullah jana diýär: "Ya Osman,
Ecibillahi tebareke ve teala. Ey Osman, Allah Teala'nın diyenin ne ol? Eğer Allah Teala'nın diyenin ne olsan Hudaý Teala cennet verecek. Fe inni Rasulullah ileyke ve ila cemi'il halk. Allah Teala meni hem sana iyi verdi ve hem alem cihana iyi verdi. Sen şu mahallan iman getir. Gönönersin ey Osman diptir Rasulullah can. Hazreti Osman aydiye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kef aydanna ödüm sakla bilmedim hutbu hut ağzıma geldi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Men qasam içen ve şehadet beriyen bir Allah Zülcelal, bir pak subhanahu kuddus olan pak Allah'a bir iman getirmeli Rabbim Allah deyip ve sen Rasulullah sen deyip iman getirdim deyip inhe bir de evvelin Müslüman bolallardan molle. Oham Hazreti Osman aydıptır. Ya Resulallah deyiptir. Men ödüm täze Şam'dan Suriye'den geldim deyiptir. Hazreti Osman olaqan täzir adamda. Täze Şam tarapdan geldim yolla yatydyk deyiptir. Yatyqa bir qıygırdı. Ey yatan adamla turaverin. Fe inne Ahmed qad kharaja bi Mekke'l Mukarreme. Faqadimna fesemi'na bik ya Resulallah. Yolla qıygırdılar. Ey yatan adamlar, yetin Mekke'de Ahmed'in Muhammedur Resulullah çıktış mahal deyiptir. Indi periştedir, cinler, ya bir alim adamdır, bir Yahudi Mesihilin alimidir, her kim olsa. Şu mahal Ahmed çıktı, yetin yatman bu mahalliydi. Ve neyme haber deyip geldim? Gelimde Ebu Bekir Sıddık sen ayttı deyiptir. Yolla da eşittim şuurcunu deyiptir. Hulasa evvelin Müslüman olanlardan Ebu Bekir Sıddık'tan sonra Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh çağılan içinde, olaqan adamdan içinde Ebu Bekir Sıddık ve nanılan içinde Hadicetul Kubra ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gıyızları oldu. Aham inni 4. 5. Müslüman olacak Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh 17 yaşındaki oğlan. Ey cavan dostlar, ey 25 yaşındaki oğlanlar, ey 30 yaşındaki dostlar, 17 yaşındaki oğlan Sa'd ibn Abi Waqqas kişmahal Müslüman moliye. Sonralarda gelip qadim Fars imparatoriyi Fars'ı yıkıp Müslüman edip Husru Perviz'in kasrının içine girip Hudaýa şükür deyip 8 rekat namaz okuyan adam. Haçanqı Müslüman bolan adam. Evvelin Müslüman bolanlardan 5-nji 6-njy nefer Müslüman bolan oğlan. Neçe yaşında? 17 yaşında. Resulullah canın terbiyetinin eteğinde yaşap, Resulullah canın terbiyetinin eteğinde şagirt bolan adam sonralarda gelip qadim Fars imparatoriyi Fars'ı ayırıp İslam edip yurdumuzu, vatanımızı İslam'a geçirip barıp Husru Perviz'in kasrının içinde Hudaýa şükür deyip 8 rekat namaz okuyan sahaba radıyallahu anh. Ol Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh aytiye 17 yaşımda şowullerde Müslüman bolmagymdan 3 gün önçek diş gördüm diye. Dişimde keanni fi zulme. Dişimde qap qaranqı yerde dun heydat görünen sukut qaranqı şeytirip aldırap duqan qorqup duqan birden bir ay yalhılladı geladi bir ay doğun yanak boladi. Oham we yaxtılık ba dedim görsem menden öňçek şu ayın yaxtıtına gaşyn Ebu Bekir Sıddık barıptır, Zeyd barıptır, oham Ali Murtada barıptır, yanqı Müslüman bolanlara. Keanni es'aluhum mata intahaytum ila hahuna qalu as-sa'a. Oham men şu dişinde soradım, ey siz haçan geldiňiz bir ayın yaxtısının eteğine dedim. Resulullah canın nuri, Resulullah canın aylığı da siz bir yaxtılığa haçan geldiňiz deyip soradım. Ebu Bekir Sıddık, Ali Murtada, Zeyd ibn Harise olayıptır. Biz de yanca geldik deyiptir. Täze geldik ayın eteğine deyiptir. Oham şondan 3 gün sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bana tataştı. Resulullah canın hut ödünün huzuruna varıp öd yancalarına oturup kelime-i şehadet aydıp Müslüman bolýardy. Radıyallahu anh. Bir de Ebu Bekir Sıddık'ın bir miwelerinden boldy 17 yaşında Sa'd ibn Abi Waqqas ve Hazreti Osman'ın da Müslüman bolmagyna sebep boldy. Oham evvelin Müslüman bolanlardan Hazreti Abdurrahman ibn Auf, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir radıyallahu anhum. Hazreti Abdurrahman 30 yaşında, Hazreti Talha 13-12 yaşında, Hazreti Zübeyir de 12-13 yaşında. 12-13 yaş. Abdurrahman 30 yaş. Hadir 50-60 işte nedir sınıfta yaşın içinde. Hemmet Resulullah canından yaşlar kiçik adamlar. Bunlar da irden Müslüman bolanlardan. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh
Resulullah jany öz dostlarynyň dinni dajaqlardan musulman bolmagyna sebep bolup öýüne baryp öýünäkileri de musulman etipdir. Hanawadasyda bitin mümine musulman bollandy. Gelin Resulullah janyň bu gurrundan ders alaýyn. Ýöne kıssa bolup geçirmäýin. Hak hikayetle sebit bolupdyr sen men ders alarsyň ýaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek öýü, mübarek hanawadaty awwelin hanawada musulman boldy. Hazreti Hadija 4 gyzy ogly ýanak bolup ýaşap bilen Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh gullukçysy bitin hanawada. Awwelin hanawada musulman. Şoğullerde Mekke-i Mükerremeň döwrüne Resulullah jan gelip bäke Cibril ferişte gelipdir. Ya Resulullah barik gelipdir. Oham bir yeri bula urupdyr, bir peşiyen ýa-da gazyyan ýaladipdir Cibril ferişte, on bir çeşme suwja çykypdyr. Meni öwde dipdir Cibril ferişte. Oham Cibril ferişte şu tadan hawlukmanjyk dehret kılıpdyr. On Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gözläpdi, awwelin indi dehrete öwretipdi. Oham Peygamberimde indi sen dehret kıl men görjek dipdir. Ondan öwrenenden soňra Cibril ferişteň dehretini görenden soňra Resulullah jan şu çeşmeden dehret kılıpdyr. Oham Cibril ferişte aýdypdyr, meni özde dipdir, men indi namaz okuyjak dipdir. Allah Taala bendigini izhar etjek dipdir. Oham 2 rekat namaz okuyupdyr. Indi sen de şeýle 2 rekat namaz okuy dipdir. Oham Resulullah jan 2 rekat namaz okuyupdyr, oham Cibril ferişte gidipdir. Inni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril feriştelerin en ulufi, en derecesi oluqanti, tamam peygamberlere getirip vahiy getiren ferişte, tamam feriştelerden derecesi ulu ferişte, şondan gelen zat, bittirin nur, bittirin hidayet, bittirin sawgat, pek Allah'dan gelen zat, deslap kime tevil vermelini şonu? Deslap, bar Hazreti Hadija'n yanına vardır. Ey Hadice diptir, Cibril ferişte bana dehret öğretti diptir. İnhe diptir, şicri diptir. Elin yuptur, yüzün yuptur, ayağın yuptur, mesh diptir. Oham Hazreti Hadice, sen de dehret kıl diptir Hadice'ga. Oham Hazreti Hadice, mümin Müslümanlığın içine evvelin dehret kılan adam. Enemiz Hadice radıyallahu anha. Ey berekallah Hadice, bir günün men nimetin. Evvelin dehret kılan Resulullah canından sonra. Oham 2 rekat namaz okuyuptur. Hazreti Hadice diptir, sen de 2 rekat namaz okuy diptir. Om Hazreti Hadice de 2 rekat namaz okuyupdur. Om Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o dereleň arasına, dağlaň arasında barıp namaz okuýanmışdy. Om bir neçe riwayetlerde gelipdir. 10 ýaşyndaky Hazreti Ali radıyallahu anh ýerine düşüp giderdi. Şol dağ dereleň arasında ogrinçe buqnyp çyk namaz okuyordular. Om Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh Resulullah jandan namaz öwrenip şo wagt namaz okuyordu. Om gün ýaşanda ýoşaşykdan öýe gelerdiler diýär. Ine diýer salmalylar Aya peygamberimize peygamberlik berilenne ey öýlenen dostlar. Ey müteahhil hacı dädiler, müteahhil ağalar, müteahhil ýaş kişi ýaşullar. Resulullah jany peygamberlik berilenne ya dehreti öwrenenne, namazy öwrenenne men hany öreýin, meni haýsy padşah bar deslap öwredeýin diýdimi? Haýsy ket Hudaň ýanyna baraýyn diýdimi? Haýsy bir malkan adamyň ýanyna baraýyn diýdimi? Haýsy bir garyp maly ýok adama baraýyn diýdimi? Haýsy meclisi bar gyýraýyn diýdimi? Haýsy bir üýşmeligi akşam ýa gündüz oturşyga baraýyn diýdimi? Ýok. Deslap Hatijaň ýanyna bardyr. Bizlerden çürüm ders Resulullah jan. Allah Taala Resulullah jan bir ders edip beripdir. O da haýsy zamanna tarih okuyan dostlar, sowatly dostlar Resulullah janyň zamanyna zinanany insan hesap edilmeýänmişdik. Hatta şu mahallada bir neçe Mesihiylerin kenisalaryna zinany insan dädiýärler. Resulullah jany özü peygamberlik berilip namazyny awwal Hadijaga öwredipdi. Enemiz Hadijaga. Näjirek bir tobar adamla, näjirek betbahti bilen, näjirek ýüzi garalyk bilen, näjirek agy qyşarman aýtmaly, İslam dini denana ähemiyet bermäni. Ne beýle bir, ne bela biýawrylyk kepdi. Resulullah jany öwretişini.
Men bunu deslap, kaydı padişah öwredeyin. Kimin ýanyna gyýgyryň, käbäň ýanyna gyýgyryň, haýy dagy çykdy gyýgyryň, nimedir? Gelip Hadijaga öwretipdir namaz. Özüniň zenanasyna. O zamanda zenanak irs ýok, miras ýok, heýwan ýanyna gidip satylýan wagtynda. Şu zamanda özüňiz görýänsiňiz, bir towar dinden daş adamlar, diniň nuruny, Allah Teala'nın rahmetine, Allah Teala'nın hidayetine, Allah Teala'nın bereketinde yaşamayan adamlar zenananı kurcuk yaladip ondan o fasıktan, o fasığı, o facirden, o facira, o bedbaktın eline geçirip fakat yönü hoş gözler ayında ölçelim kurcuk yaladip anıkları satıp geçirmeyelim. Aya şu zenanalar özlerine fakirle hormat koyulýarmy kadipdi. Habar yok. Awwelin gününde şolan gelişikler ayrılsa epberiljeginden. Awwelin fursatda meridilete şonu epberiljeginden. Awwelin fursatda bir derdi mubtala bolsa epberiljeginden. Awwelin fursatda ölse izinden dua edilmejeginden. Awwelin fursatda yıklatı hiç kim innemejeginden ki näçe ha görýäňiz. Öz içiňizde ýokdy otup betbahtlygyň içinde dargap bäle Hudaý tawfik hidayet bersin. Görýänsiňiz zenanaga insaniyet kerameti berýän däheldirler. Men muň üstünde bireme dureýin wurduň üstünde. Ulukhan mesele. Zenanaga şerefi insaniyet berýän näildirde dinden daşa adamga. Dindir zenanaga şerefi insaniyet. Hudaýdan gelen kerameti zenanaga berýändir. Şu mahalla kafirlaryň arasynda kafir meňdeşleri görün. Zenana fakir ödüne hormat koyulýarmy kadipde. Habar ýok, fakat aks çekdirilip edil bir kurcuk ýanyk, fakat gelişiginden çürüm, fakat bir daşynyň awadarlygynyň çürüm edilip bir towarda atla aya insanlyk ödüniň bir ruhaniyetlik, ödüniň bir insan ikaýaklyk bereketinden çürüm hormat koyulýarmy homşoňa? O tarapdan hormat koyulan akýýar. Emma Rasulullah jan deslap hormat koyan sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullah jan hormat koyuwçy. Barıp Hadijaga öwretipdir deslap. Bile olaqan der, bilki anam jahana der, zenana hormat koyupdy. Behterin hormat näme? Behterin hormat Allah Taala'dan gelen nuri, Allah Taala'dan gelen hidayeti, Allah Taala'dan gelen bereketi bar täbil vermekde. Biz bütün insanlı düşünmeli zenanan hormatı badygyna we erli zowşla hemser şowherlem düşünmen lady özüniň zenanalaryna ähmiýet bermeli. Dehretini bilýärmi? Gusluny bilýärmi? Bir neçe meseleli peş gelýär, bir neçe pişametli bolýar, bir neçe zatly köp gelýär, zenanasyna aýtmaly. Her näme mesele muşkiliň bar bolsa, maňa aýt, men özüm sorak gelip öwrenerim diýmeli. Wezifetdir erli. Wezifemiz hemmemiz. Rasulullah janwurun dehret namaz musulmanlaryň içinde wagt geçip barýar. Musulmanlaryň içinde awwelin namaz okuyan musulman Hazreti Hadija. Öwrläp durýarmyly. Hudaý işin öwrläp oturmalyşyn daňatýança başga urun aýtyp bermeliler. Näet olu konders bamyň içinde. Hulasa biziň de wezifämiz Rasulullah jandan ders almaly. Haram zatlary düşündirmeli. Diliň menen aýdylýan haram zatlar gıybet, töhmet, şugullyk kepgendirmek, edilýän işlerden gözüň günälerini, kulagyň günälerini, el aýagyň günälerini, günä yani näme? Yani Allah Taala haram eden zady. Yani Allah Taala lanet eden zady. Yani Allah Taala bereketini, nuruny, rahmatini, rezaýatyny, hoşlugyny goýmadyk zadyny düşündirmek biziň wezifämizdir. Hulasa zenanalarymyz amanat üstünde wagt güýmemäýin, kıyamet gününde zenanalarymyz ýakamyza tutjak. Eger terbiyetini kutahy etsek, şonda dilimiz uzyn bolsun. Jan Allah'ım, elimden gelenim etdim, bilen zadım öwretdim, soraq piş gelse de men sorap berdim. Bilen janlaryny dünýä ahirlerine de dua etdim. Hudaýa elimden gelenimi etdim dip gaýry aýdar fiýaly. Bolaýlyn Hudaý üçin nasihat diýip aýtgan. Emma ölenmedik dostlardan şimdi bu kıskacık aydayn. Gerçi men wagtymda geçip barýar. Peygamberimiz aýdypdyr. Yatakda ulagatsın ölenmedik dostlar. Sığır yatak, koyun yatak, mal yatakda yaşıllap çık owadan ot çykýandyr diýipdir. Şol biderek gyýylan misalydyr diýipdir. Owadan gyýylawadyr, yaşıllap durandyrlar. Emma yatak kesifdir diýipdir. Kim beyttir Rasulullah jan qiyal düşündirip biler sallallahu aleyhi ve sellem. Edi waytşyn wede yatakda yaşıllap owadanca çykýan otla wadyr diýipdir.
Oları almaň diýipdir. Oň ýaşyllygyny, awadalygyny allanmaň näme diýip? Port ýerde ulalanlar. Sygyr ýatyp, mal ýatyp ulan ýaşyllap duran ot. Şo jirek gyýyllary almaň. Bir jowan ogly allanmaýdyk. Nämeň üstüne? Ha, ahun, men onu alacak, bilyen terbiyet tapmacan. Yani men onu öğretecek, terbiyet verecek, musulman edecek, näme edecek? Bu urundan edecek. Kan şey edecek, men terbiyet verecek, men näme edecek deyip alallaba, şolardan ders alla. Terbiyet verip bildi mi? Ya da ol kötünüp ketipmi? Ya da ol ağlap ketipmi? Ya ol zenanaň özü ärini gaýtam telekaya öwürdimi? Ders alaylyň işlerden. Hazreti Hadijany we Rasulullah arasda bolansaň, Afife bolansaň, Tahire bolansaň, yani terbiyete kabiliyeti bolsun. Terbiyete kabiliyeti bolsun. Terbiyete kabiliyeti bolsun. Terbiyetin tutsak hili bolsun. Hulasa bir de bir olaqan ders almalı adamı. Öýlenen dostla oglan uşagymda terbiyet berme. Öýlenmedikle de etikun terbiyetine kabiliyet bolsun. Yine bir ders almalı qysgaçyga da aýdaýyn. Görüp do'asyň etýäni işini. Ebu Bekir Siddiq, Hazreti Osmany, Sa'd ibn Waqqas, Abdurrahman ibn dostlaryny musulman etdi. Peygamberimiz aýdypdyr, do'asyňyz habardar bolup tutunyň, do'asyňyzyň dinine geçertiňiz ha diýipdir. Do'asyň kim bolsa, sen de şoň dinine nadarsaň ha diýipdir. İnşallah muň üstüne men wagt eglemäýin. Do'asyňyz gör onu, do'asynyň elinden tutup Rasulullah janyň ýanyna elçip musulman bolmagyna sebep boldy, diými? Biz de do'asymyzyň elinden tutup Kur'an klaslara, tefsir klaslara, wagt klaslara janlat yürü falan şmal qowdas bolayly, Hudaýlyk dost bolayly. Kıyamatda bir-birimize lanet aýtýan dostlardan bolmaýly. Kıyamatda da bir-birimizin ýüzüne ödep gülýän dostlardan bolayly diýip do'asymyzyň elinden tutaýlyň. Hulasa musulman bolly 8 nefer. İkinci defa, ikinci döwür, ikinci zahmet, ikinci çörňeşmekde 30-40 nefer musulman bolupdyr. Barakallah. Rasulullah janyň ejekelerinden musulman bolanma, fitleş dogallaryndan musulman bolanma. Aham Rasulullah jan ol kujogyna alyp ýokary galdyryp oýnadyp göterýän denany kimdi? Bereket, bereket diýen denany. O da musulman bolupdyr. Aham Abdullah ibn Mes'ud diýen ýaşaty oglan goýun makyp berenmişdir. Bismillah. Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh. Öyle diye goýun makyp berdim. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem we ýoldaş Ebu Bekir Siddiq geçip barýardylar. Aham maňa aýtdylar, "Hal indeke leben?" Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Ýanyňda ol sütjad barmy içmäge?" Aş susuz barýarmyşdyklada. Aham Abdullah ibn Mes'ud aýdy, "Men aýtdym, süt ba ýanymda ýöne amanat. Men amanatlar beripsem bolma rahim" diýdim. Aham Peygamberimiz aýtdy, "Onu bir goýunmamy, süt ýok bolsun, şon men ýanyma getirsen, bir orqaçy goýun bolýar" diýdim. We bir uzlamadyk, bir goýun süt ýok, ýerine enjegine zat süt ýok bir goýun etdim diýdi. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem femesaha sallallahu aleyhi ve sellem mekana zar fe iza zar'un hafil. Peygamber can mübarek eli bilen bismillah diýip bir elini çekipdir. Aham ýöne süýtden dolu ötdir ýelini emjegi. Aham Peygamber can şondan sagyp bir qaba bir zady goýup, aham Abdullah ibn Mes'ud näme diýär? Fasaqa Abu Bekr ve saqani summa şeribe sallallahu aleyhi ve sellem. Deslap Ebu Bekir Siddiq'a verdi, içti, doydu, qanny. Aham şu süýtden maňa berdi, içdim, doydum, qannym. Aham qaly üçlenji, aham özi içdi Rasulullah jany. Aham men bu gudraty, bu mucizeýany görüp, şu taada musulman boldum diýip. Aham men aýtdym, "Ya Rasulullah, men musulman boldum, maňa da dinden öwret bir dinden." Aham Peygamberimiz "Femasaha ra'si ve qala barakallahu fika fe inneke gulamun muallim." Janyny gol berekallah diýip mübarek elin men kellame çekdi. Sen bir terbiyet tapjak oglan diýdi. Kim boldy bu soňra? Abdullah ibn Mes'ud. Sahabalyň içinde bir gaty alim adam bolýar. Ýöne billah goýjak bolsaňyz, şu Abdullah ibn Mes'ud Hazreti Ebu Hanife radıyallahu anh'ın 5-nji arkadaky ustadydyr. Hulasa bir ýöne sorag elýär. Ol goýunyň eýesinden ijazat alman süýt sagdy näjere boldy diýip bir wagt sorag gelämasyn. Oň jogabyny aýdyp goýaýyn. Awwelina araplar arasynda bir adat barmyşdyk. Öz aralarında hiç müşkül ýok, bitin ijazatmışdyk. Şu geçip barýan adam bolsa, aşsuz bolsa goýundan sagyp alybermeli. Bu urundan daşgary Rasulullah jan ol goýuny iki süýdi we onu sagmady.
Süýdiýo goýundan sagdy. Edil nämeden ýanyk? Bir goýunyň kölgesinde turan ýanyk, bir goýunyň gapdalyna duran ýanyk. Ol bir ijada gerek gädap boldy. Be her hal 30 nefer musulman boldy. Aham Rasulullah jan hoş günme-gün miwele ösüp barýa, günme-gün miwele köfelip barýa. Din İslamyň izzeti galyp barýa. Allah Taalaň nur ýeriň ýüzünde ýaýrap barýa. Aham bile bilen ýerde oturşan bilmäni, ýerde Qur'an-ı Kerim ayatlarda iýini watiha. Qur'an-ı Kerimden ne wagt iýinip terbiyet berýär, Rasulullah jan sahabalaryna öwretýänmişdi. Aham Peygamberimiz aýtdyr, şu Mekke-i Mükerremeň döwründäki dağlaň arasyna, köwekleň arasyna, derileň arasyna üýşeýin. Aham behar hal bu bir forum Qurayş taýfak ýaýraya. Ýöne ähemiyet kökezmeýäli. Näme dip? Käde urşyjyry gurrunla turýa. Aham ay bir de şolardandyr da. Täze bir gurrun tapdy da Muhammedde. Bir de gurrun ýatar da işlädip, şizirek gurrun galýanmışdy. Ýöne ýygyna düşýänmişdikle näme diýäşi? Bir biljek bolup, hulasa Rasulullah jan sahabalar bilen bir dağ derileň arasynda duqa Mekke'de durşuna dağlakda. Mekke-i Mükerreme. Aham bir towar kafirligil mızahim bolup masxara edip bir urşda bolupdyr aralarına. Awwelin İslamdaky bolan dawa şu Hudaý üçin. Awwelin hilişa. Belki sahabalar olar zat diýmändir, olar diýipdir, hulasa bir ýakalaşma bolup durşatady. Aham Rasulullah jan sallallahu aleyhi ve sellem hem ummatyna ders bolsun, hem bir emniyet tarapdan, hem bir sahabalaryna bir asayiş tarapdan, arameş tarapdan, we hem de innikleri ders bolsun diýip, we hem de diniň häzir nury ýaýrasyn diýip, Arqam diýen bir sahaba barmyşdyk. Şoňa aýdypdyr, sen öýüňde indemeýlek oturşaýly diýipdir. Arqam näçe ýaşynda bolsa bol? Näçe ýaşynda bolsa bol? 16 ýaşyndaky olan. Ondan meýlek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoň öýüne baryp sahabalaryna Qur'an-ı Kerim we namaz okuyýanmışdyklar. O wagt namaz gün nogmaka 2 rekat, gün ýaşmaka 2 rekat, häzir Peýgamber 5 wagt namazy farz etmekmişdi. Qur'an-ı Kerim sahabalaryň soragy onlara jogap berýänmişdik. Ve her hal sahabalaryna terbiyet berip başlady. Indi merkez ýeresi boldy. Arqam diýen 16 ýaşyndaky jowan oglan, ey dost, 16 ýaşyndaky oglan. Şoň öýünde oturýanmışdyklar. Nämeden çirim? Hiç kimin fikrine gelmeýänmişdik kafirler ki bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Arqamyň öýünde oturşar dip. Bu ýaşyjy oglanna. Ay otursalar palani va ulukhan adamlar şoň öýüne bararlar dip. Bir, ikincisi Arqam başga taýfadanmışdy. Aham Qurayşyň adamlary ay o taýfaň öýünde barıp oturşar diýmeýän. Ama emniyet taraftan bir taýda gowwalýan. Üçüncüsü Arqamyň musulman bolanlygyny kafirlaryň arasynda ýaýramandyr. Aham Peygamberimiz ogrinça şoň öýüne barýanmışdyk. Ýuş açykdan am sahabalada 4 neferden, 5 neferden, 6 neferden, 2 neferden, 1 neferden her kim musulman boljak bolsa da elinden tutup çık Arqamyň öýüne. Gönenen Arqam öýünde ýeke musulman bolýanmışdyklar. Gönenen Arqam 16 ýaşynda, ey jowan dost. Bundan aňarda ders berekmi bile? Hani on döwresindäki bigat 15, 16, 20, 30 ýaşyndaky adamla agdalmany tuly taryhda sebit bolup gönenen Arqam bolupdyr. Azajyk ömrüne ýaşajyk wagtyndan Rasulullah jana arka bolup ulukhan izzeti tapıp 1400 ýyl soňra hiwolmany bäri başyma hal agdalypdy. Belki dünya boyunca agdalypdy. Kafir musulman bilýär, taryhy Rasulullah janyna bar. Näçe wagtlap, belki 1-2 ýyllap şoň öý merkez bolupdyr ýa 16 ýaşyndaky olan. Ey 20 ýaşyndaky dost, senden 4 ýaş ýaşy kiçik bolýar ha. 4 ýaş. Ey 15 ýaşyndaky dost. Ey ýaşy oğlan senden de 1 ýaş ulukhan bolýar. 1 ýaş ulukhan. Ulukhan biz jowan oglanlardan çirim bir ders, bir ders almalatlamay deyin. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözünü aýdypdyr. Kıyamet günü adam oglanlary ayağın kaldırmaka 4-5 zattan soruljakdyr diýipdir. Uğramaka 4 heli diýip. Şoň biri an şababihi fima ablahu rawahu Tirmizi. Jowanlygyň ýerde geçirdiň diýiljek. Jowanlygyň ýerde geçirdiň. 4 heli diýip. 4 heli diýip. Şoň biri an şababihi fima ablahu rawahu Tirmizi. Jowanlygyň ýerde geçirdiň diýiljek. Jowanlygyň ýerde geçirdiň. 4 heli diýip. Şoň biri an şababihi fima ablahu rawahu Tirmizi. Jowanlygyň ýerde geçirdiň.
Elin, ayağın, gözün, kulağın, dilin, tamam vücudun, tamam a'zalan, tamam mahiçelin dinin etýän wagtynda yerde geçirdin bunu, yerde qarryttın. El ayağın titreýänçe, ennam janyň dilin, bilin ısyndan gaçýança jowan wagtynda yerde çürtdin jowanlygyny diýip soraljak. Şonna koy cevap bereylim. İmanın içinde geçirdim. Resulullah Can'ın muhabbetine geçirdim. Pek Allah'ın dinine geçirdim. Dine arka olmada geçirdim deyip dilimiz uzun olsun. Dilimiz uzun olsun. Fırsatdır şu mahal. Ey cevan doğasla. Bir kıskacık bir gurrun aydeyin. Yürüzüne yalla koy. Kur'an-ı Kerim geçen heftelerde geçti. Kimin kelamı? Subhanu Kuddus olan pek Allah'ın kelamı. Allah Teala'nın inni gözde şonu nauzu billah bir adamın birine iyi verip koy verip barın sizin şey Kur'an'ınız deyiptir mi? Yok. Min edip hormatlayışını gözde feriştelerin içinde bihtirin ferişte. Feriştelerin içinde en derecesi ulukan ferişteden Cibril ferişteden iyi veriyor. Kimi iyi veriyor? Ömrünü Hudaya günah etmediği adamı iyi veriyor. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ömrünü bir gidip günah etmediği adamın sünü iyi veriyor. Ne kadar birilerden süreyim bu hormat koyma. Ne kadar bir nur, ne kadar bir bereket, ey can nasla bir nur. Peygamber'in kelamı Cibril ferişte getiriptir. Ömrünü günah etmedik Resulullah canı gelen görürüm. Oham Resulullah cani ki ömrünü Huday Teala günah etmediği adam da bütün insanlara yayratmalı. Mınçinini gurrun tafanşık bolup, bahana tafanşık bolup, cidel şık bolup, yay yaltanan şık bolup, bir nurdan daşı düşüyen adam yeri de hoşbaktiyi görmeli. Yeri de gününmek görmeli. Cavan dost, yaş dost, ölüme de aytyen. Bizim ikimize fırsat şımahal neymi dönüşüreyim? Şımahal şu pek Allah'ın kelamını okuysak, etimize, kanımıza, sünkümüze ornar ha. Türkmen ornadı diye. Şu mahallen okuyacak koy etimiz kanımız, sünkümüze ornasın, sinsin. Kıyamatta turamızda koy eti kanımıza yazıklı olsun Peygamber'in kelamı. Ey oyun kepmişler, ey oğlan kepmişi, ey şu kulaktan salıp şu kulaktan geçirmeli vururmuşi. Allah'ın kelamı, Cibril ferişteden gelen, Resulullah canı gelen, Kur'an-ı Kerim ha. Onun için görün, bütün alem cihanı görün, tamam zulümleri görün, hanıvada oňuşmasızlıkları görün, erheleyle oňuşmasızlığı, atı oğulgıyla oňuşmasızlığı, doğun oňuşmasızlık, bir yurda zulmetmek, palana zulmetmek, tamam dargamakla Allah canının nurundan daşlıkta değil mi? Allah Teala'nın dininden daşlıkta değil mi? Allah Teala'nın bereketinden daş olansan sıratlı olmayayım. Huday Teala'nın nurunu yaşap veren adam şu bitbaktiler görür mü? Hi Allah Teala'nın buyruğunun içinde bolup duran erheli ömrünü bir gedek dava olur mu? Doğanlarının enatı oğul gıyın, her kim Peygamber'in nurunu yaşap veren olsa ömrünü bir gedek dava olur mu? Görünüp duran da at gibi. Ben yine vaktim güymemeyin. Erkam 16 yaşındaki oğlanmıştı. Radiyallahu anh. Allah Teala cennet nasip edip cennetin derecesini ulukan hilmi versin bennäge. Ulukan izzet qadanny bir de fırsatdır. Ay Resulullah yok. Dini var. Kur'an ma ta kıyamata çilide köönüle aydıptır. İnçiler üzülmez diptir. Şu üzülmeyene ve şuna arka olayana boljak bolaylyň şu mahal. Hulasa inşallah yine 10 daqiqa vaqtim var. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arqam diyen sahaban öyünne 16 yaşındaki oğlanın öyünne sahabeler uyuşurup terbiyet vermeye başlattır. Yeke de Müslüman olmağa gelyen bağmıştı. Aham Peygamberimiz de bunlara terbiyet veriyormuştu. Hey vere heves bilen keyif edip sahabeler de tamam heves bilen kulak atyanmıştıklar. Tamam lezzet bilen. Öyle aralarında dağı şola toktu de kala Resulullah ayıttı diyenlerine hey näme diýdi dip göz gulaklarını çevirip açıp näme diýdi dip hey öyle şeyle heves bilen dine heves bolup Peygamber'in dinine nuruna heves bolup kulak atyanmışdyk. Bir aralarına dağı Peygamber aytdı, Resulullah aytdı diýse, zatdan goýakny näme diýdi dip kulak aty berýänmişdikler. Beherhal Resulullah jan inni ulukan terbiyetleri ibadata terbiyet beripdir. İbadat yani Allah Teala'ga bendegi Subhanu Kuddus pak Allah'a kulluk etmek
bendigi yetmek. İbadeti ki insanın ruhuna rassalaya, insanın ruhunu tezkiye etdiye, insanın ruhunu tasfiye etdiye, insanın ruhuna aramış veriye, dünya ahir gönünmek veriye, insana saadet veriye. Bir gün Resulullah'dan erti namaz okuyandan sonra ey sahabalarım deyiptir. Sizin içinizde şuun arada tutanmaz mı deyiptir. Hiç kim keplemendir. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ayettir, men arada tuttum deyiptir. Ey sahabalarım şuun sadaka vereniniz var mı deyiptir. Hazreti Ömer ayettir, ya Resulullah namazı şmahal okuyutuk deyiptir, erti namazı. Sadaka olsa inni verirler deyiptir. Ama Ebu Bekir Sıddık ayettir, ya Resulullah men sadaka verdim deyiptir. Çıkamda deyiptir, kafim ağzına oğlanmat deyiptir, bir tiki çörek sadaka deyip verdim şoňa deyiptir. Bar iyi oğullyp verdim deyiptir. Ey sahabalarım, şun meriz ayadet eden, meriz soran, fırqavlan adam soran mı şun deyiptir. Erti namazdan soň salam verenden soňra mı? Hiç sahabalar keplemendir. Hazreti Ömer ayettir, ya Resulullah meriz olsa inni soralar deyiptir. Ebu Bekir Sıddık ayettir, men soradım deyiptir. Falani meriz falani fırqavlap yatı deyip eşittim deyiptir. Öten aşındı uzak yatan nedir? Namazda gel yakam şoňa Allah kuwat berenip ýolly ortataşyp gaýtdym deyipdir. Ey Ebu Bekir ebşir bil cennet, cennet bilen boşluk bolsun sana deyiptir. Resulullah janyň terbiyetinde bolmadygy adam şidatlar edermi? Resulullah janyň terbiyetinde bolmadygy adam şidatlar ýerde bilmeli bir arabaň mıydı? Näme dip ondan ozal döremeýär bijire inşallah. Bijire Allah Taalaga ferişte ýanak bol ibadet edip görün häzir ony çeli tamam ýeriň ýüzünde Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine sejde edip Subhan rabbiyal aala ýa-ni ýatsana mal okuýdyňyz. Barıp Resulullah janyň peýgamberlik berilenden 1400 ýyl soňra Alem cihanna Allah Taala'nı tanımak ve Allah Taala bendigi etmek, Allah Taala nuru yayrap bütün insanlar Subhan rabbiyel Müslümanlar Subhan rabbiyel aala men ulu Hudaýym pakdir dip ettehiyatda dip salavatda dip yuqori qalanna secde rükûda dip pak Allah tesbih aýdyryp tamam ýeriň ýüzünde okulypdy. Şol nurdan ýayran zatda. Be her hal Resulullah janyň awwelin terbiyet beren zady sahabalaryny ibadata terbiyet beripdir. Gör ol terbiyet bolşlaryny. Sahabalar namaz okuýanda tarihda aýdýar ulamalar taşdan göreňdi bir agaç tikili muqadiýan. Rükûda bolsa da şeýle, secdede de bolsa şeýle, diktuqada şeýle. Eger döwrüň gözlemen, ennamjan oýnaman, aňyrsyn bäsini oýnaşyk bolman, ýöne bir agaç muqadiýatyň baryp görseň adam durandyr diýdi. Şoň ýaqyn-ýaqyrraklaryny kuştada gonordy diýdi. Şeýle gymyllamany mert bolup Allah Taalaň beraberini huşu bilen, hormat bilen durýanmyşdyklar. Resulullah'dan terbiyet beripdir ibadata. Ýene bir terbiyet beren zady gowgulaňasyn. Ýene bir terbiyet beren zady Resulullah'dan şu ullerde kıyamet günü beşte ey sahabalarım gözüňiz jennete tikin diýänmişdik. Ey sahabalarım bu dünýe geçecekdir diýänmişdik. Bu dünýede taýgaman seni güldürýän nädir? Kıyamatda hesap ba, kitap ba, mizan ba, sırat ba, Hudaýyň rahmatyna düşseň beşt ba, Hudaýyň qaharyna düşseň cehennem ba. Ey sahabalarım, kıyamet günü bir tuvar ýüzle ak boljakdyr, bir tuvar ýüzle dymgara ört qara boljakdyr. Hudaý saklasyn. Sahabalarna aýtýanmışdyk, ey sahabalarım, kıyamatda beşte Allah Taalaň jamalyny görmek ba, şowuny gözüňiz tikin, şowundan çyryň çyllaň, şowundan çyryň musabaga beriň, şowundan çyryň ihlas edin diýip sahabalarna zor terbiyet berýänmişdik. Bir däne terbiyetinden aýtyp bereyim. Hal qoyun maqbaka musulman boldy kimdi? Abdullah ibn Mes'ud idi. Abdullah ibn Mes'ud horza adammışdı. Beter horza. Türkmen iyincik diye sağa pası inçe çıkmıştı. Bir gün bir yerik çıkmalı olup ayağını çermenine sahabalar şoň hordygyny ayağının inçe çıkdygyny gülküler tutup birime gülüpdir. Maskara etmekde şoň hordygyny gülküler tutupdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adada halqihi näme diýipdir. Lerijlu Abdillah fil mizan asqalu min Uhud. Ey sahabalar diýipdir. Abdullah'ın ayağı inçe de bolsa kıyamatda görürsüňiz, terediň üstüne menen Uhud dağından da agyr bolup düşýär ayak bu diýipdir. Oňa terbiyet bersin göde sahabalar. Lerijlu Abdillah fil mizan asqalu min Uhud. İnçe ayağı var Abdullah ibn Mes'ud. Horza adam. Kıyamet gününde görürsüňiz, oň inçeski ayağı Uhud dağından da agyrdyr diýipdir.
Sahabalarını şehittirip intip bir mesaillerde Uhud'un misalle bilen pek Allah'ın kursağına kuymağı bilen derro kıyameti, behişti, hesap kitabı, mizan sıratı bu zatları gözünüz tıkın dilen beyle gözünüz tıkın deyip acım Uhud'un misalle bilen terbiyet veriyenmiştik sallallahu aleyhi ve sellem. Yine de bir terbiyet veriyen radının miri bilmeyen yerinizde cevap vermeyeni dinle ihtiyat edip bilmesen cevap versen biderek bolor Peygamber'in aydanını yaxşı bilip cevap vermeli terbiyet veriyenmiştir. Bir vakt sahabaların birinin bir zat sorattırda Resulullah canın terbiyetinin eteğine yaşarlardan. Falan zat doğru değil mi deyiptir biri gelip zat sorattır. Ol sahaba ne mi deyiptir? Bilmeyen deyiptir. Bilemak deyiptir. Hudayi biliyor deyiptir. Falaniden sonra şayet cevabını aytsın deyiptir. Falan ahundan sonra diyen yali. Ohan bir adam çıkıp gidiptir. Ohan bir sahaba näme deyiptir? O soran adam çıkıp gidenden sonra. Hay hay deyiptir. Men hıyali bana doğru didirjekdi. Meni cehennemin üstüne tıkıp men üstünden beheşte geçecekti. Onu etmerin men. Korkyan kıyamadımdan deyiptir. Resulullah canı terbiyet verişini gör. Bir adamın göğünü bana doğru didirjekdi. Ve meni cehennemin üstüne köfredip men arkamı yakayıp men üstünden atlap men üstünden döküp beheşte geçecekti. Onu etmerin men deyiptir. Yine de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir kurun vaktim tamam oldu. İnniki hepte de terbiyetlerinden aydarın inşallah. Hanıvada oğul gıydınız bilen hoş ahlaklığı da terbiyet veriyormuştur. Oğulağatın ahir kuruna değilişi. Ne kadar ibadete teşvik etiyadi? Ne kadar kıyamada teşvik etiyadi? Ne kadar beheşte teşvik etiyadi? Ne kadar cehennemden korkmalı diyadi? Yönü oğul gıydın hakkı vardı edip terbiyet verişini gör. Resulullah canın bir sütleş doğunu var Osman niye? O Hazreti Osman'ın nurinden başka ha. Sütleş doğunun miri. Bir gün şoň denanası gelipdir. Narahat. On bir haber Resulullah canı vardır. Nämeden şurim narahat? Ol Hazreti Osman mı Resulullah canın bir sütleş doğunu. Osman'ı mez'un niye loňa. Giycelere bitin namaz okuyan, günlüğü arada tutuyan, ahilden anasının uğruna haber atmayan, oturuşmayan, gülüşmeyen, çay içmeyen. Oham Peygamberimiz idinine gittir, Osman'ı bir görsem deyiptir. Oham Hazreti Osman'ı görüp, kayıptır, oham aydıptır. Ya Osman, ema leke bi usve. Meni ulgu tutunsan bolmayan mı sen deyiptir. Men sen ulgun değil mi deyiptir. Ol Osman aydıptır. Bela cealani Allahu Teala fedak ya Resulallah. Oğul gıydım men sen fedam olayım ya Resulallah. Sen Resulullah, sen men ulgun deyiptir. Men oğlum şoň men oturuşmayan mı deyiptir. Men denana oğlum şoň men oturuşmayan mı deyiptir. Men bu kadar ibadet etýän, bu kadar Peygamberlerden korkýan, bu kadar Peygamberler bittirin makamı abdiyette hemme insanlardan ewe çıkan adam men. Onu da oğlum şoň hakkını eda etmeýän mi deyiptir. İnne Resulullah can hemme taraftan sahabaların terbiyet verip dar arkamda iki kişiyle çeli hazır kafirlerin arasında men peygamber deyip bükulli açık elan edena iki kişiyle çeli fakat sahabalarını imana, ibadata, kıyamada, beheşte, cehennemden korkmağa ve şu arada da oğlum uşağa da terbiyet vermege ve başka bir neçe zatları ki Peygamber köp bize inşallah inki heftelerde hizmetine de yeterer. Hudaý Taala nuru imandan ayırmasın. Hudaý Taala Resulullah canın muhabbetini kalbimizde bol bollan versin inşallah. Yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ağdı birlik, aramış asayişte yaşayalım.